Merhaban iyileşler. Ýaş şahirlamyň arasynda Gülşirin Hanowanyň şygyrlaryny ulgawas bilen okayan, ene şu gün Gülşirin Hanowanyň Uçup barýan Ak Durna adly kitabyndan bir näçe şygyrlar okap bermekçi. 8-nji mart Halkara Zenanlar bayramy gelýär. Ähli zenanlamazy bägül kimin owadan gyýyt gelinmedi. 8-nji mart Halkara Zenanlar güni bilen tüýsüregimden gutlaýan. Dünýämiziň bedegi, durmuşymyzyň özüni, mähriban käbelenmez. Siziň barlygyňyza baýdyr, saglygyňyza şatdyr. Döneýin eje. Ümmülmez çaga kam, umyt kölüni. Boylan heňleriňden ganaýyn eje. Heňlenende çagy duýan özümi, malaýym hudyňy. Döneýin eje. Heňlenniň diňledim dürsedim demim. Derdimiň melkemi yeketäk emim. Giň dünýäden deňin tapylmaz seniň. Malaýym hudyňy. Döneýin eje. Sallançak bagyna ykbalyň ýoly. Ak gara alaja gözleriň ýaly. Sallançakdan bäri arzudan doly. Malaýym hudyňy. Döneýin eje. Saklapmydam ýüregimiň törünü. Sen ýok hudylygyňy aýdyp ýörünmen. Kalbimizde şygyra dönýän görünmän. Arzu puwdagyňy döneýin eje. Malaýym hudyňy. Döneýin eje. Şeýle bir denan bar. Her gün her daýym. Gözlerini ýolly goýup garaşýar. Şeýle bir denan bar. Bar zady taýyn. Ol sen üçin ykbal bilen göreşýär. Şeýle bir denan bar. Ýalňyz mahaly. Sen derdiňi için tutup ağlaýar. Şeýle bir denan bar eken nahaly. Diýwar bolup ýollaryňy baglaýar. Şeýle bir denan bar bagyşlap baryň. Ýüregini derdiň eline berýän. Şeýle bir denan bar hak gowanlaryň. Saňa bar beladan ganatyn ýerýän. Şeýle bir denan bar. Bilýänmi näme? Madam ykbalyndan örtünýär köýýär. Emma sen şanyňa ýazyp müň namy. Şeýle bir denan bar. Bar seni söýýär. Bil, seni söýýär. Nikah ýüzügi. Sen bilýänmi näme üçin? Uçguny ba gözlemiň. Men soňuny nokot goýdum. Öz diňiňi gözlewmiň. Sen bilýänmi näme üçin? Zabanymdan ballar akýar. Sebäp maňa intizarym ışykly gözler bilen akýar. Sen bilýänmi näme üçin? Üýt köşk eşik geýnenim. Bu meniň şu toýa netläp dikinen täze köýnegim. Sen bilýänmi näme üçin? Ellerim beýle ýakymly. Sebäp meniň barmagyma nikah ýüzügi dakylly.